süйлep kaldım, tındап atam. Kimdi? Atambaştı sındasam керек da. Anda taraptaşları vardı. Boldu dep süйлötpöy koyot da. Ana men ошентип туруp Çınabay Akınç aytты da, "Ömrüçkeş wagtyňyz bütüp atat" degende, "Koya turuňuz. Hurmatly Çınabay Akınç, sözümün ayagynda siz jönde de aytamyn" dedim de. Anan al zaldagylar süйлösün dep gykyrışdy. Anan dagы bir 5-10 minut süylep turup düşüp ketdim. Hem familiýaryny aýtpay goýaýyn. Çynabaýdyň ile partiýalaşlary, "Emne aýtpadyň? Emne aýtaýyn dediň ele?" deyt. Kızıp kaldı. Kızık. Hem alar Çynabaýdy syndayt dedi de. Janynda jürüp, jaman görgen, oşoga jamandyk kalagan. Anan oşuna Azat Tikebaýew sogat eken dep söz bereylik dedi. Anan men aýtlaryn aýtyp, andan keyin Çynabaýga tiş aýtgan jokmun da, anan keyin Çynabaýga aýtdym. "Ena gördüňbü? Kim dost, kim has ekeni bilip al. Kim men sözdü uzartsın dep doguş bergenlerdim bari şol seni sındayt eken de uzartdy. Bolbasa kykyrıp atçykan söz toktot dep."